Assalamu alaykum, hormatly watandaşlar. Gahrman arkadaşymyz özüniň "Ýyly döwlet geler orta" diýen kitabyny şeýle diýär. Aýdymsaz, hemme döwürlerde de öz boluşly bir täsin hadise bolup geldi. Ol adamyň doglan pursatyndan başlap, tä ömrüniň ahyryna çenli daşyny gurşap alýan ajaýyp sunatdyr. Bütün ömrüni sağ sunatyna başlan hormatly halipalarymyzyň birem, ençeme döwlet bayraklarynyň eýesi Türkmenistanyň halk artisti Hakberdi Allahamradowydyr. Ene bugün Hakberdi aga bilen meşhur Akkepter studiosunda dörejlik söhbetini etmegi makul bildik. Hakberdi halipa çakylymyzy kabul edip geleňide köp sag bolsun aýdýas. Oğlum, ben çakılımı şeyde beğenmiş, onun için özüme sindirdim. Yani liderleşmek diye bir sınıf barada gepleşmek, sınıfın o da atlar da bu da atlar. Nalipa sizin 1958-nji ýylyň 15-nji noýabrynda Ahal welaýatynyň Babadyhan şäherçetinde dünýä iýnenmede bilýär. Çağalykdan sada höwes nädip döredi, näme üçin hut kaklyp çalmayan saat gurallaryny höwes döredi, ilkinji halifalaryňyz, ilkinji sunat ädimleriniz hakda bilmek tomaşaçylar üçin gyzykly boldy. Doğru, nereden canım? Yani şu İslenlik kärde bolsun ma mesela bilen sağdanna teatr kär bolsun ýa-ni bergerçilik bolsun. Bolmanda indi soponçuluk bolunda da soň aslında bir ýa-ni çoluk bolup işläp sopony görüp suňarak bir sopon bolayhym diýen bir suňarak çağalyklar bolýarmy diýende her kimde islew bardy. Indi bilem suňarak gaýdysyny ýalyp näme şol Babadyhan etrafında şäherçesinde komşulara veredip bir mektebe gatnap o döwürler näme bar hatam bir ýoň bolanda atlar her kim bir gün ortanyna ýa-ni köleweden kölewe ýa-ni günni aýranda şoňa jaýyň daşynda taýyňda kölewerek girdi ol her kim komşu çaşyldy. Kim akordeon çalar, kim ýa-ni tar çalar, kim ýene-ýene şoňa atlar çalar. Çağalykda şo bolýan atlar da galyň atlarym top oýnap oyun bakıp bir şadiýan o geçirdikde ýaş çağırdy. Sondan başladyk näme mektepde onuň bir çeper höwetçiler diýe ýa-ni bir gurnoklar bolýar. Bulara gatnaşdym. Başlandy, şolara gatnaşdym. İki bilen zanyn aýdymda men ulagym bar hajy diýip. Hajy öýlenende men ona 60 klas meýdene ýa-da bilem aktaýda ýerläpdi da. Onun uladyal bolmaly. Sonra özleri tekrar Türkmenistan'ın halk artisti Hakan Payırcı'yı tekrar çağırdı. Umarlar birisini yarat. O da olurdu. Yine bir gayretli verdi ya. Sen Sovyet maşinleri, şu gayretli yeri ne oldu nasıl sunacak kişiler ya da İslam oturuş koyup. Yine sonra çıkış edenler sonra men var ne mem aldı sordu. Yani bir hepsi vardı bak. Şonu definirdirip berdim der, omarlar köz bolýardy. Şol gidip getirip onu men demetmedim, bir taw bolsun taýa gazarlym. Diýjek bolýarym şolar ýalyp bolaýdam, şolar ýalyp salaýdam diýip şondan başladym da. Deprege şondan höwes döredi. Bir höweslendim de, bir şarmar. Şolar ýalyp atlara bolup geçdi. Ondan deprek boýunça belki mektepden gurnoklara gatnaşdym diýäňiz. O gurnoklarda da näme klas bolup ona ol falan akordeon çalýar diýseler, aýna falanam tar çalýar, falan gitar çalýar, dep çalýar. Onu şol bilen ýaşan bolsa gurnoklarda bir ýyly o üçler nemeler de o çağırıp durlar. Hiç bir gaýtalanmazak bir. Babadyhan tejendirde o aýdymsadan tuwalamy töwerekde de näme daýhançylygam bardyr. Daýhançylyk partaýygymyzda da ýaky şol ýalyp aýdymaydyjy. Aparnat bagan aýdymlaýdyrdy men bir dostum var. Ýagmoğlu daýdardy. Şondan edil saparmat babaýyň öýü ýalara aýdýa bolsa benim kapitalyna bedire salam. Ay şoňa döwürlerde. O döwürde bedirem çalam. Ne görýärmi? Ni edil häzir zamany içinde özümi bilýän akman arkadaşlar, ýaşlar üçin, şaharlar üçin şeýle bu medeni diňe bir şäherde däl, vilayatlarda ýa-da şäherçiliklerde de medeniýet öýleri gurup berdi şol wagtda.
arkadaşlarım bilýän. Notayga aşağıda gatnaşýar. Bizim görýär, goňýar, begenýär, şoň inatalaram begenýär, goňýar. Näme bilen şoýalar diýip wagtda goýunmakdy. Inne ýygyny çeýretsen bir hili. Ozar da medýan bäri bir hili. Bäri bolýar, şolar pursatlar ýene bir gelýär diýdiler. Ýa-da bolýar da. Mektebi tamamlap, Ay mektebi tamamlap akşam men bir şäherde men Ştaýda bir şeker magazynynyň karşysynda bir owa bardy, çyrçyk diýip. Bu taýda men çiglem ýaşaýardy ömür boýu. Onu şolara gelip men bir bärde 11-nji mikrorayonda 33-nji mektepde muzikantlar bardy. Olar bilen men bir ýaşlygymdan tanış bolup şolara gelemde, ýa-da dogurlumna gelmäge gelemde. Olar bilen tanışyp Suhan ýerde garmonçy bardy. Şolar bilen ýaşlykda men pianoda etdim de, bize bolýar. Şonun ýatlaryny bildim. Oğurlar. mektebi tamamlap ýokary okuwjyny Ondan soň mektebi tamamlap ýokary okuwjyna geldik. Ya Hakan Pahir diýetdi. Tomaşaçylara da aýdan, men Hakan Pahir bilen Ay men aýtsa kalmy öğretdim o. Kurtdoş. Kurtdoş men de. Türkmen Halk Hojalyk Institutyny tamamlap, ondan soň saçylyk urunyny okumagy etdi diýip Hakan Pahir gurban berýärdi. Indi bilen dädiş diýip, Anhummet şahry 5 ýyl okuduk da. Onuň däşan birem alyp gitdi, öz obasyna toýup. Bir olim şahanlar bolan, degine öz Hakan toýlamak. Şeýle medeniýetli terbiyeli bolan bir 20 aý ötmedi. Näme o 3 aýlyk ol termide gidip asyna gördük. O arman näme o ümrüňizde boldy däşan. Tanyrlar ýa toýgun, indi ýatan mendeli. Rajan halk berdi. Diýip bolýan Hakan şol urdun öwelli ýani näme bolup garap any bir datdan bolursak ulum wagtlarynda bir tykyrdadardy garap da başyk ýapdy. Şol wagtlardan. Şu Hakan Pahir gurban berýärdi. Institutdan soň saçylyk urunyny okumagy etdi diýetdi. Doğru diýipdir. Şan doğru diýipdir. Türkmen Halk Hojalyk Institutyny tamamlap, ondan soň üçilşe girdim. Saçylyk üçilşe. 3 ýyl işläp berdim öz urumdan, ondan soň üçilşe girdim. Aýna şunu ýozam şeýle çalyp berdim. Üçilşen oturan olanlar bilen näme amaç deňgelin hatda. Olar notadan atym bilen men ne bilem hatda. Ay benim şu ýüregimde. Benim oturan ömür geň görýärdim, onlar telewizorda şeýle simfonist orkestr hemmetine bir öňünde men partitura goýup. okulyan bu kadýar. B okulyan. Hemmet bir zat goýup partitura goýup bir ýylyk. Näme bilýärler kädip ma geň görýärler. Şonu bir bileýin uğrunynip näme käri uğrunda ýürenýär. Şonu girdim men. Elbetde bilen näme bolandyr bergerler. Näme diýe. Höwes, bolandyr da Allah'dan razı. Näme de bolsa girdik, gördük. Ata we halife bilen näme işleşmek netip etdimi? Ine Mergenjan Atavay Şaroğlu bilen işleşmek bilen mesele etdi. Bolmanda Atavay Şaroğlu'nun esas sağlanmaları Oğuz Paşayev, Nuh Muhammed, Yankı Hommanov, Yurip diýsen, öňküçe salat sağlanmaları boldu. Doýarçy taşary ýurtdy. Taşary ýurtda Atavayla gitmek bilen netip etdi de. Ine onu bir Stefanik bir nemis menajer diýilýär. Şu sady öwrenji, özüm klarnet çalýar. Şol ştaýp gelip onu kysgan doýdymda. Her şeýdi bir kaseta ýanalda Atavaýa gyny urupdyk. Şoňa olam Stefanam Angliýa urupdy kasetany. Getirge bir Roma festivalde öýdýän adam. Şol taýda orta dinleýänlerini ýaratdy. Kysgan doýdy. Olar boluş urupu bolýar diýip, şu taýda da ýozam ýanky kalmagally etçek bolýarlar da, köpden ýanky kalmagally bolýar. Stefan aýtdy, ýok diýdi, kalmagal bize gerek değil. Bir kalmagaldan özümüz olardy. Ýa-da kalmagal. Bir de şeýle natural sesler. Natural bolsa da ýa-da skripka. Hasan Mamedov, Urman Urmanov, akordeonda Sabir Zayev, Atavay Şaroğlu, Kemran Muradov, bilen men hakda. Şeýle taşy ýurdu 7-8 ýyl gitdik de aýlanlar. Gördük, plastinka ýazardyk, disk ýazdyk. Angliýada. O diski ýazalan, o diskem Amerikada bir satlykda bir New Yorkda bir magazin var.
Diňe şu etnik diýerler de, hakiki çalınan taýlary bütün dünýäni şolu dinleýän eken, tatýan eken. Ana şu taýda biziň plastinkany alyp bir grek bolan ýaky menejer görüp dinläp, Türkmenlükün Grekken miňnişe kendi şu plastinkany süren Greklere de gitdik. Bu taýda da Melina Kana diýip bir aýdym şu var. 5 tane, 4 tane Grek boldy, bir 5 tane bolup, bäri aşgaga topar bilip, bile bir disk ýazdy. Diýje kolýan buratlar, oğullar hiç bir buratlar elbette bir dostluk, dogunluk, alamaty. Näçe Grek döwletlerine gelip ýazmak. Olaram şeýle Türkmenistan arada o pikirler aýtdylar. Bir gelip çykyş ederdiler, onu derdiler. Gara bir oğulukda buratlar. Näçe Atabay bilen şuň alaqatlara gördük. Innem bilen bilýän Atabay oğullary, olaram bir tuğlemy kuwat, olaram Atabay izini ýöretip gelýärler. Şuradan garaşýar, şuurundan bütün dünýäleri aýlandyr. Ýani o zatlarym bir görmeli, ondan men bergenjan näme bir Ýewropany göremizde, biziň görüşimiz başgarak, o görnüşde gördük da, ýani giden dünýä muzikantlary bilen tanyşyp, hemmesini gördük de şu muzikantlar. Ondan sonra da bir her kim özüne bir neme çykarýar da, ýani olarum konsertde, bile berýän konsertlerimiz bolýar. Ondan arasynda Afrikanlar aýratyn bir dekre bolup, onun näşana bolup çykýarlar da. Menim ýönüşim alyp bergenjan diýerdim de. Menim öz ýurdumda şey bu. Perkaşyny ýa-da dünýä boýunça aýdylýar. Bir depçiler bu. Menim bir edip beräýdim, bir çalyp beräýdim, şolary oğlanlar ýygynaýdym diýen neme bilen, niýet bilen şu taýdan gelip görmek cennet diýer. Ýaşy görmek cennet diýer. Näme bir ýaşy zatlar öwretip bergenjan. Hiç ýylek nimemiz yok. Gidiyor, sağdan da vuruyor, bakışı vuruyor. İl ne çıkış ediyor. İller ne edip tomaşan ilnali biliyor. Şunu atlara ünsürürdük der. Esas ünsürüyenler mi? Nereden de dursun modu, ölsün modu mu? Kallılık bolcuk taşa yurttu. Ona elbette şumal bakman arkada bir giden devletler bilen ayıp başta hem de yurtlar bilen dostluk köprülerini açıp verdi. Onu hiç men arkayna edilecek sebepse dostluk köprülerini söylenin inni dayna adam edil bolýar. Medeniyet günlerini geçiriyor. Bakman arkada gidin uğrunun yemem uğrudun diýdi. Mene şu taýda zerberçiligim bolsa, halçyligim bolsa, bergenjany özüňiň bilýänini nençe yurtlara gitdim. Mene şular zatlar bir hile gilendi, gaýdanda bir menem bir öz ýurdumda şu ýalatlar edäýdim diýen bir täsir oýurýar. Men öz düşünjemde şeyler. Başga da sarf etmediğim için ne elçeliye esasen ýa-ni kindiler ne elçeliye bir üçin Orta Asya'da kindiler başgarak bolýar. Ýani dolu. Yer ýurdun göz saat ehli var. Ehli var, onun hada şuňrak gelip görýärdi. Elbette. Esasen men onu tabladan görýän çalışyp bilýärdi. Onun her hil hareketleri bolýar. Na, tete, gete, urunnu da hareket eteke da olma. Böyle dingede ýaly. Onu özüň bu folder var. Yani tabla çıkan tetikleri var. Tabla diýende ulluk var. Bir kişiler şey dediğimiz oluyor da ödepleri. Şu vuruluşu var, talapları var. Yine men şu tabla vuruluşunu aýdym hazır olanda sonra Türkmenin özüne aýny dep çagaşy. Ham depdimiz on aýny dep Sapar Nuriýewiň depi dünýä ýanharly da şu men akiden ýerlerimde şu dep sorýarlar. Diýjek bolýanlarym ana şu Sapar Nuriýewiň deplerini benim bir şöyle çalgım bolýan şonu ýa-ni Toronto şu gidýän orkestr var görmeýän ýa-ni orkestr ortada. Aý biraz solo çalındy. Salonny şonu ýapana rahmat diýdim bu ilka veri gotip ilgizotdy. Defin verdim. Öyle çalacak bolýança var fikir etdim yani. Yoga bilen ýa-ni bolmagy bilýdim. Indiler derler. Ondan sen yeni ilmi verdi polisi çalmaya. Ay menem şey çalım yeni anladım şey vallahi yeni şu iller muzuk oluyor. Onun hakkında. Yani beyle vurunca da abla. Bulunun barmakta çalyan eken diýdim ka diýär. Ay 3-4 kadar şeylik biz onları oýdup bir kuşapar elim mutsuda very good diýdim. Men şu ýadyndan çykarana
Son eline alan depi öýde durdu. Son menen de bir simbol demesini koydum. Ben diyecek bolan men gaty begen ýa-da kim ýerde bolan halky var. Olar gaty muzika berilen adamlar. Depi izah anam dipçaktan alanlar. Ýöne şol adamlar şey dip nemet doğrunda bizim bir aynı dipçagyny ýöne heleken ýerde. Şu gelen şu çalan aynı dip çalanları Uğurlu'nun yolunu esasım şu Uğurlu'nun yolunu çalınırlar. Anneler daftarın yolunu beyler çalarlar. Uğurlu'nu düşünürler. Men şu getiren adamlara başıma eğenler, sonra adamlara sonu tak getirttirler. Şu doğru getirttirler biraz. Başka rakı teminleştirip tevamin gururunu atlan da esas şişmeler şolur. Ağırdan geliyor ben onu başıma eğen. Son hala bu işlemelerimiz var eken. Güneşli bir ansambl vardı. O tayda da belli sahalarlar çalınır. Yine özme alamda Güneş'te esası Şah Mehmet Näşimov işledi. Näşimov Türkmenistan'ın halk artisti. Bu vaziyeti boyu işledi. Onun yönünde Ali Karalyov dedi zaten. Ay Güneş'tan hıp da Murat Sadık faraydım. Ana sonra benim de şu tayda çok Güneş'lerin tanışamayı çok. Şunlara gözüme vererek o efir akbarını sitar bilen tabla şun çalıp berayım bir canatta diyen o. Aynı bir kere açında çaldık da. Şonun Reşat gruptur, Şafi yapıyor. Son Güneş'ünde sakkal yerler. Dünyada son adı sakkal gruptur. Ana grup beni bir kere filarmondan var yakan. Aynen açıp pencereden. Değerli gelip benim var adamım bilen atladım. Ben onu yönüz tanıyan şeyle sarhoşum. Ben onu kendi ülkelerde gördüm tablo çalıyan bunu gel bile dedi. Sene 50 benim tayatta. 2000 dedi. Orada edelliydi. Ne şeydi mum bilen giden var hostlarla ben tanıştırdı bir ayarlı onu hadi görürüm aradan çıktı diyen Allah yatan yerler yaratı olsun. Öyle bitti görürüm. Şu 29. mektep hatta. Ana şotaydı giyici Reşat bilen günlü saat 3'ünü adam yok ama mektep boşaya. Onlara barıp şol tapırdık. Şeydip iki olup bir konsert yasadık. Dige gitti. Onun mumluğu Almat'a gitmeli oldu. Güneş filan, sastar öyle ilki. Güneş filan gittik hem de Güneş filan bir men olsun. Güneş filan yakın bilet çaldık, geldim. Onunla bir o yerlere münasip bulduk. Sonra yeni bir güçlü örtüller Reşat bilen dine dep bilen gittik. Ondan Severni Kavkaz'da bir tanışı var eken Nagara çalıyan oğlum. Vladi Kavkaz'da neydi ben bilen şu Magamet deyip adam var. Ne mum bilen tanıştırdı. Ne üç sorup ne ettik Almat'a dige depti. Onu siyokmadı mı benim. Ana ona gidip otayda da bir o nemeler aldık. Ondan sonra Reşat bilen Moskva'da kendi çıkış ettik. Dige depti. Ondan bir gidip bir show düzelleyip o show düzelleyip ben gidip deprem Moskva'da vardı. Yaştan deprem vardı benim. Ben onu kaldım deyip onu kıynanama. Yöne Reşat Gurulyo'nun giden 2 maşin 3 maşin depleri vardı. Benim otayda ertip, otayda bir demedip işler başladık. Demedip onun Gurulyo'nun ömrü geçerken ne? Onun daşarı yolda gitmeli bu hayırına olsa 40 minutluk bir saatlik konsertler verirdi. O şov ettik de. Yöne ömrü geçerken Gurulyo'nun. Mutlu Allah da bırak. Allah ne dediyse şunu bilen bulmalı oluyor. Şu yerde eğer mümkün varsa siz hakkında döwürdeşlerimizin olan arasında halife bağışçılar var, sadanlar var, yaş aydımçılar sadanlar var. Oşolaryň siz hakkında bir kısaca gururlardan dinleyelim. Hak berdi barada gurrun edemizde ilki bilen on ussat sadannalygy barada, gow adam kärçiligi barada aýdasym gelýär. On bilen gatken ýyllar bile toylarda, tomaşalarda, döwlet konsertlerine bile bolmak meýesir etdi. Köp welaýetlarda gidemizde de şu ýanglan diýarym konsertlerine de toy tomaşalarda da gatken bolduk. Hudaýa şükür häzirem bolýar. Gatutsa sadanna. Senetkär yollaşım hem dostum hem ömürlük yollaşım diýsem ýalňyşmýanmy. Hak berdi Allah Muratov. Hak berdi Allah Muratov barada
näçe gurulasaň, näçe aýtsaň aýdyp bolýar. 84, 85, 83-nji ýyllar ýadyma düşenak şo döwürlerde men uniwersitetde okap ýören öwrülüm. Bizim üniversitetimizde sefer ýolbaşçy bolup gelenden men tanıyan şo döwürlerden şu adamyny. Hakberdi Allah'ım Radif diýilenne bir esas soru wada. Hakberdi kim? Hakberdi bu sunuda berilen oğlandan biri. Sebebi Hakberdi diýilenne Sabir Zayif, Gurban Gurbanov, Gasan Mamedov, Hakberdi. Ina şular gözüňe gelýär. Sebebi bular köp ýurtlarda Türkmen sunudyny bu dünyaya yaymakta uli iş eden oğlanlar. Если говорить о Хакберди Алламурадове, народном артистом Туркменистана, перкуссионист мирового класса, то можно говорить долго, очень долго. Почему? Hakberdi ağa diýende, ýam gapdarynyň halifalary bile işleşen ýollaşlaryň gödüňe gelýär. Olar bir-birinden bir hili aýryp bolanokda. Hakberdi ağa, şeýle Gurban ağa, Türkmenistan halk artisti Gurban Gurbanov, Sabir Zayif, şeýle de Gasan Mamedov, şular ýam Atawa Çağrıoğluýew, ýam bir näçe ýurtlarda bir türkmeniň sunatyny, milli sunatyny görkeden halifalar bolup durýardy. Thank you. Oğlum. Akordeonlu Gurban. Viyolinni Gasan Jafaroğlu. Klarnetni Sabir Zag'lı. Men Atavay. Depde häzir geli Hakberdi.
işni, işni, işni. Git bolundan git alana, bas koyle, bas koyle, Maral, izbağına değil kavmi kışına. Kışına getir, getir yanıma. Dur böyle, dur böyle, Maral. Benim ağım bu Ustad bağışlı Seyit Muhammed Hocaev bu tar bağışlı şo bir söz diýerdi elmidama oň ýanyna elmidama şu köplenç Akmurat Çağrı Halipa onuň Çağrı Çeppe Çağrı Gyzakçy onuň soň Yakup Gyzakçy bular çalýady bolan şu Akmurat Halipa bilen toýa diýen bolan aýdym aýdymda şu dutar çalanyna bir hil ýanynda piyada batalyon ýörep barýan ýalyerdi. Şonu diýen zadyny ben hak berdi gördüm. Sebäbi diýmeklerim mümkin ay dep de o nämes ýok. Şo depin halk aýdymyna görä, hemme aýdyma görä şonu kakyp şu bokurdagymdaky edýän zadym depde edibilmek edil dogrudan gapdalynda piyada batalyon ýörep gidýän ýaly. Sana hiç wagt şo päsgel berenak. Yankı Qurban, Çağrı Hekimov, Qurban Murad Dağbaşiyev, Hakberdi Hudaýberdiýew, Gasan Mammedow, Sabir Rizaev, Oraz Babaev, şular ýaly bir beýik ustadlar bilen işleşmek bile, toýlara gitmek, gastrollara gitmek, konsertlere gitmek, Türkmeniň tuğuny kän döwletlerde galdyrmak maňa meýesser etdi. Men şoň üçin anladan şeýler ady, şuň ýaly adamlar bilen işleşenmen. İşleşýänligime de. Kimden sorasaň Hakberdi näme hil sadanna diýip sorasaň gaty ustad diýip jogap berjeklerini bilýän. Aydımla yıktır senin cemalyň, aydımla yıktır senin kemalın. Lay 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 lay. Одаренный, талантливый музыкант, перкуссионист. Это даже отметили за границей, в Англии, где он играл вместе с мировыми музыкантами, такими как Билли Кобен, Питер Габриэль. Daşarutları Kur'an ağabeyden gidemezdi. Onu Hakberdi ağa berdi galli. Onun şu tayda, şu yanlış bilmiyorsam Pakistan'na o bir tablo sağduran alacak olya solin. Menem dedi Kur'an ağa şu Hakberdi dostuma şu tablo sağduran alayınıp. Onu şu tayda da bir hurmat koyup sol şu gelýänçe götürüp hem akordeon sağduran var hem tablo sağduran götürüp Hakberdi'e getirip berdi. Demek diyecek olyan adam şu
Şulardan öwrenen ladım gatykän birek fiile hormat. Şoň üçin hem şol fiile hormat bolan soň bularyň sunnatam ýaşaýar. Maňa şol Çary Hekim studiýasyna şu ustatlar bilen men gatnaşmagyma, şol ustatlar bilen işleşmegime sebäp bolan adam Hakberdi Allamuratov. Ilki bile men şonu aýdasym geldi. Türkmen saat sunuwatyny dünýä döwletlerine görkezmekde de oň hyzmatlar gatullykan. Bizim meşhur estrada yıllarımız Türkmenistan halk artisti Atabay Çağrıoğlu bilen gatken döwletlerde bolup Türkmenin saat sunuwatyny halk köpçüligine görkeden halk köpçüliginiň el sarpışmalarına münasip bolan o sadanlardan biri Türkmenistan'ın halk artisti Hakberdi Allamuradov'dur. Özüm ine Hakberdiň aýratynlygy ine bir döwürler boldy da şu saat çalýan oglanyň käbir gurallary gerekkäl bolan döwür boldy da bir tehnikalary ýütkap nimedip toý toňgalarda bayramçylyk ýöne şol oglan şeýle bir öz urulup çalýan gurallaryna söýgüsi bolan soň hiç kaçan şoňa ikilik etmedi. Diňe şu uğur boýunça diňe de ösüşlere bardy. Dep diýilýän zadyň özü bir giden bir älim şol hakularyň hemmesini şeýdipden ütdöşük depleri döredip şolary ýaýradyp edip känem şagird ýetişdiren Hakberdi depçidir. Lälem sen ağlatan ağlaýar älim diýen aýdym men ilki bilen 90-njy ýylda Çary Hekim studiýasy açylanyna meni çağıranlarına barsam şu Hakberdi Allamuratov bar eken men beğendim şonu şolarla ýene de gatnaşyp ýene de işleşip başlanma. Şonu şol aýdymyň wystuplenýasy bardyr. Şu wystuplenýada şol aýdym başlanýan ana iniş aýralyk aýdym aýdýar diýip bildiren wystuplenýasyny şol Hakberdi Allamuratov goýan wystuplenýasy. Yani men şol taýda şoň öz ustatlygyny Çary Hekim nerede dağım dinleýär da şunu ne taýda näýle edeli, berde näýle alalyp bir bilen maslahatlaşyp edilýär da şonu ýaly ustat. Помню, в Греции даже он сел с Мелина Кана, она популярная певица Греции, и которая, вот правду скажу, даже плакала, мечтала о том, чтобы спеть Keçpelek именно на туркменском языке. И вот он сидел, ей диктовал, она писала, и она спела «Görün, bakın, Keçpelek'in işini». И когда эту песню пела, она рыдала, плакала, да, то есть в роль вошла. Maslahat beripdir şu Kerim belki oňaror diýenne. Birili şoňa men eşitip doğrudan aýtsam beğendim de şol birinji gerek Daşarywurda gidemde şol ýalňyşmaýan bolsam Egipt, Misre gittik şonu Çary Hekimim o halipada şunýaly o sen oňarorsyň diýip näme adama şeýdip bir ynam bildirilse onuň şo mukamy edip meňlejek bolup onuň şo bolup gidberýän eken. Hakberçan ütgeşik senetkär adamda şumatky döwürde misal depçilerim ken barabançyklarim ken diýeli. Ýöne şu depçilerin bir başyny durupdan şo halipalyk edip şo çeşmen göz başı bolup duran Hakberdi Allamuratовdur. Зрители с ума сходили. Зрители с ума сходили, когда Hakberdi выходил на сцену с сольным номером.
скандировались, когда он довел Ашхабад, Ашхабад. Стадион весь кричал Ашхабад, Ашхабад, понимаете? Это было здорово, вот, и смотрели, со стороны смотришь, такое вот волнение, такое переживание. Ну, хакперде – это сердце группы, это как сердце человека, ритмическая группа. Надо отдать должное ему, спасибо, молодец, и как человек, и как музыкант. Хакперде şosumoda uğru oyunça Qati Ulu Halipa deyip düşünmeliler. Sebebi şoň elinden neçe şagirdler çıktı. Şumadam Arçevil deprekçiler toporunun yol başçısı bolmagy bilen şu işede bir edarada işleýärdi. Şu girden ok manaly ýykylyk şolaň sesi gelýärdi. Sebebi Hakberdi şoňalyk ýaşlar bilen hem uly işler edýär. Dostluk hükmünü nereden de şeyle bir açık, katı bir seyrek Türkmenin en kuvvetler cemlenen adam da. Ondan soň ýene de bir şu ýerde bir Hakberçan bilen köp işleşen, bir de mi işleşdik? Rişat Şafiýew diýip dänim, Ruzik diýerdik, barabanşyk. Rekordlar, Guinness'in rekordlar kitabyna giren. Şol Rişat. Rişat Şafiýew bilen Hakberçan gaty daşagurtlarda köp konsertlerde boldular. Şu kän plakatlarda da Hakberdi, Allah murad perkusyon diýip ýazylan ýerler bar da perkusyon nimek ýa-ni diýip kakylýan zatlarda diýip. Şol Rişat bilen ikisiniň çykyş eden ýerleri daşagurtlarda gaty känler. Gaty ýazgylarym kän. Näme diýe zer gadryny zergär biler, zergär gider, zer galar diýer. O öňler bir hökman bir halipalar dünýeden ötenden soň bir ýatlanya ýa bolmasa şonýalyk dünýeden gidenden soň bir köpräk ýatlanya ýöne şonýalyk şeýle bir zamana geldi. Şu ýaşap ýören halipalaryň hem gadryny bilinýär, o ýatlanya bulara hormat goýulýar. O şu zatlarym bir hemme ýaşlara da täsir edýär. Onun ben elmidama diýen sözüm da sazanna bolma, bagşy bolma, ilki bilen ýagşy bolýar. Sagy jep barym sözi. Sahaň diýen da. Şul adam kärçiligi beýik adamyň seneden beýik bolýar. Adam kärçiligi de çağa ýaldyr. Это настоящий музыкант с большой буквы. Я очень благодарен судьбе своей, что мы с ним вместе. Часто встречаемся с ним. Да, некоторых ребят с нашей группы, к сожалению, нету. Они поменяли свой мир. Yatan yerleri cennet olsun. А вот я боюсь даже это слово сказать, что остались мы с ним, с Хакперди, из группы Ашхабад. Esas adıma birek var, iyide gerek birek hormat gerek. Şolum bizim ana şu halife hükümünde şuat sağdanların içinden ünsek bar ya diýsem ýalňysmaýan o Hakberdiň zan sağ bolsun. Bu daim can sağ bolsun, görjegi bolsun, durmuşyny, ömrüni ulul sünnükler arzu edýän can sağ bolsun, uzak ýaşasyn. İl halkyň arasyna, dostlarynyň arasyna, dogan garnaşlarynyň arasyna men ona uzak ömür, saglyk dileýän. O Hakberçan mudama toýlarda, ýagşy günlerde, gowunlarda diýdarlaşmak mudama hemmemizde miýetler etsin. Men iň esasy saňa arzu edýän, saglyk dileýän, işinde de ullukan üstünlükleri tüýperekden arzu edýän. Hakkı jany men ilki bilene ul saglygyny dileýän. Jan sag bolsun, başı dik bolsun, ömür uzak bolsun. Allah jany ente kän toýlarda, kän konsertlerde görüşip kän çykyşlar eder diýip tamam edýän. Bizim döwrümizde de Mehriban arkadaşymız hemmemize yol açıp, hemmemize şahir paylaryny yapıp, ulu hormatly atlar verip,
ne hak berde de ulu hormatly atlara da münasip bolly. Bu zatlaram näme? Çektiň rahmet görürsün, rahmet diýerlerdir. И хочу пожелать ему доброго здоровья, долгих лет жизни, чтобы мы еще много встречались на сцене и играли музыку для нашего народа, для народа всего мира, для народа Туркменистана, которого мы очень любим. Bundan beýlegem Hakberdi Halipaň bir jahan sag bolsun, köp ýyllar işleşmek nesip etsin, ömrü uzak bolsun. Şu halipalar bilen işleşmäge biziň hemmämiziň halipamyz Türkmen medeniýetiniň hak gowanlary, Türkmen halkynyň milli lideri halipamyz Gahrman Arkadağymyz bize pursat beretdi. Şoň üçin Gahrman Arkadağymyza, Arkadağı Gahrman serdarymyza can saglyk arzu edýär, köp sag bolsun aýdýar. Şular ýaly halipalarymyza hormat goýulýan gepleşiklerim köpräk bolsun. O hemmämiziň işimiz rowat bolsun. Depreklerinin sesi toy davaralarda ýanglansyn. Allah can sağ bolsun, başı dik bolsun, ömrü uzak bolsun. Şu işleri edip şu zatları ýazypdan şu zatları işläp oturan oğlanlar size de Allah'dan aýsyn, Taňry ýalkasyn. Еще раз говорю, дай Бог ему здоровья и долгих лет жизни. Спасибо вам. O Bergencan köp sag bolsunlar, janlar sag bolsun. Näme şeýle begenýän, oňan oğlanlar bana. Men barada o pikirdi. Oňanlar. Köp sag bolun. Häzir Arçevil depreksiler topar bar. Sizin döreden depreksiler toparmaz. Onun iş hakkında kayfası görmüyor. Yine yankı şu Mergencan oğlum şu öňden şurada bir zat ýahraýdam diýip ýa-da aýdyp da depreksiler topar edip goýdyk da mukamlar köşkünde. Şu malam dowam edýär başlandy elbetde depçilerden esasy güýçlü depçilere nime diýär. Ýaly işleşip ýör, öwlet konsertlerine, döwlet şaýerlerine gatnaşýar. Näme biziň özüme bilýän berlerde arkayn tutmam özüni bilen bir başga zatlar. Asman durup bolanlar bir herkim öz işi bilen bolýar. Bu zatlara elbetde Gahrman Arkadağymyz aňyrýana seredip bilýäňiz näme şu kadyryny bilmek gerekdir bu zatlar. Allah şükür bu zatlara Gahrman Arkadağymyz, Gahrman Arkadağı serdarymyz harahat süýjükli siýasaty öz halkyna bir işretdi durmuşda ýaşatmak üçin vision aladalygyny sewerinde şu zatlaryna ýüze çykýar. Yine direkten özüm şeylerini içimden soň goşuny ýylenýär Türkmen. Men öz şäheri öz gumumy görürsün bilýär, adamlar görürsün bilýär. Bunlar men däre ýanlaga görürsün bilýär. Ondan sonra bir öz isteğimi görürsün bilýär. Bu zatlar bir hili begendirýän prosesler nedenler. Häzir bizi internet ulgamyna iýerleýänden köpüsi daşary ýurtlarda okap, ýaşap, işläp ýören watandaşlarymyz da bir salamyny ýetiripdiler de. Elbetde watandaşlar elmeden o watandaşlar bolýar. Ýurdun haýsy çetinde bolsalar, olam ýürekde elmeden watanyny görýär. Öňden watan bolýar. Ýa-ki bizde nemediler. Ondan galan zatlaryny başga şunu ýanlamadan küýýän ýa. Ýa-ýalar da baragym Fehramyny küýdedik, gumy küýdedik, ýanlap küýdedik diýär. Türkmen çöregimiz küýdedik diýär, gowurdagymyz küýdedik diýerler. Jana sag bolsun. Bergenjan sag bol aýdan men şu watandaşlara ben begenýändim sizene Türkmenem gitmelem. Türkmenin adamları kosmosda da uçuyor. Türkmenistan'dan bizim vatandaşımızla kosmosa çıkıyor. Şöyle ne? Vatandaşımız da? Vatandaşımız oluyor. Diyecek böyle begenleri ya, buğunları ya. Değil mi? Vatandaşlarımızda da canlılar sağ olsun, görecekler bu olsun. Değil mi? Olur bir ayaklar bileyenler vatana gelip gidiyorlar. Değil mi? Şeylik bir görseler, esas sağlık bilen katlaşmak näme? Hem vatandaşlarymyz esas sağlık bolsun, işlerine, okuwlaryna ulukan, içimlikler dileýän. O janlar sağ bolsun. Indi Hakber Halipa şäherleriniz hakynda da gaýtsaça. Häzir tuğlama depreksiler topar köpürli, toýlara zatlara gatnaýarlar. Bilňä bilişimizde görä
Türkmenistan'da şunlar depreksiler toparını ilkisi döretdiğini yani. Häzirne toylarda da tuvalama hyzmat edýärler. Bir näçe şäherleriniz var. Orada maslahatlarınız bolsa Birincan, doğru bilek geçişlerde benim önkülörü görýärler. Önkü adamlarımızı, önkü halifeleri. Şolarda görüp şolar iki adam ýygynan bolsa, ýerden şolary 10 adam, 15 adam gelip köpelip ýa-ki gyzyklandyrmalylar mı? Bir gül dese nemerek bolsa şonu köprek desen iş köp bolýar, o bolýar da, şonlara. Güllerden artak mesela. Şoň üçin ýankyjaya diýişim ýaly, depçilere ben berjek näme öz sağlygyny süýmeli, esas. İlki öz sağlygyny bilmeli. Öz halkyny sağlygyny bilmeli. Ondan bütün dünýä sağlygyny ilminden dinlemeli. Ondan birden sonra göräýände de bir asmandan inen ýalyp bolýar bolýarlar, hemmen biljek bolýar. Bara ýaşaýyş gysgaran bolsa, ömrüň nemesi ýöneşip, adama biljekde bolup ýörden gara Allah bunu diye bildirýär da zatlary. Näil garaýaňyz köplenç bidaýana daşyndan terede ýa-da bolyn birli saat sunuwaty şow bolup barýan ýalap bolýar. Onuň doğru şow ýankyny sen doğru bilek geçtin. Onun şeýle alanda Türkmenliğinde galmagal bolýar. Galmagal. Sağlardan şu. Käýär gulagy tutmaly ýerler bolýar, käýär neme bolýar. Men mara merenzer. Bir da bilýän. İnsanyny hata soruşmak bolýar. Her kim ýa-da isle dutar sorsun, isle aýdym sorsun. Ol bir da ýygyny ýa-da özüň görkezmek ýa-da bir nemede olur men düşünýän gerekdirim şu galmagy nemede. Emma yekilikde aýtmaly bolsa, gidip bir ýerde çykyş etmeli bolsa, ýa-da ýarşlar bolýar da. Vakal aýdym ýarşlary bolýar. Ine şol ýarşlerde, saat ýarşlary bolýar. Şol ýarşlerde men pikirimçe toýdanam daşary öýde şahsy özüniň hemme bilen okurdukları, esas okurduk gerek. Aydınça okurduk gerek bolýar gaýdan. Bilmem, 52 ýa-da Ýewropa aýdymdan aýdyp gördüm, onun kim bolýar. Ýa meselem, Taşdowruň aýdym aýtsam ýöne Türkmen anälerden ýolunyň Türkmenistan halk artisti, özgürliğin ýolunyň galibetine olan şäherler var. Giden Ataway Şarulyев Türkmen Nura Topka kän bolur, sanadan wallahi haji. Bu kän de Recep Uluw diýjek bolýarym şularna Türkmen nemelerinden ösenler. Türkmenistanyň halk artisti hemmeden aýtsam, baram şoňa ýerler. İl yüzünün aýdýarlar, Sabah Artikov diýerler. Ýa-ni toğry bir Artikov. Ataway Şarulyев diýerler, Hojanadar Şarulyев, diýjek bolýan attaklar nemeler de Urwanow, akordionçy, saatçylar, Urbek diýerler. Hakberdi Hudaýberdi, benim öz arkadaşym. Ondan näme Urwan Murad Dagbaşyýew, Şahry Hekimow, ýene bärkilerden aýtsam, ýa-ni Mehmet Aşirov var, başka da ağa klarnetçi var. Şumal yardıma çöne köpüsü. Ben şulun hemmesi bilen doğun ýalyk şumalam olad edip görünler. Aýdymçylar var, Nus Murat diýdi, Kerim Urwanaliýev, Akyş Saparow. Diýjek bolýarym, bizde ýerine ýetiren aýdymçylar var. Näme şular bilen kakadur täjimi hut öwelin öňe olmaly aýdýar näme. Aman Murat Agaýew. Sen gidip oturmalylar. Ýa-ki aýdymçylar, bagşylardan men şumal häzirki bizim bagşylar Şumal Saparow Türkmenistanyň halk artisti. Men bagşylar Kerulmaş diýerim. Şumal Saparow da halkyň öz narodny sesler var da cemaatlarda öýünde o sesler var. Taşa ýurda gidip o çykyşlar edip gelýär. Saparlarda Leylan Şadyr diýýär, Türkmenistan bagşysy. Bunda da özüne o şirnlik tüýjülük var. Eneş Rejepowa var, şirnlik tüýjülükde aýtmakda. Maral Durdiýew var. Problem bizde halk artistler, atalan artistler.
Yine bir degen yanlardım var. Onu uğuz verdiği formanı özdeşim. Öz boydaşım, öz de ben dengduşum. Uğuz can benim bir işleyen şeyle ustad tepşilen bir yerde uğuzum. Onu beni yine aytmadık zaten Kurban Nurdu vardı yine. Kurban Nurdu uğuzun yanında en çendesi akardiyonçu. Şumali atlayın. Gilli Murat var akardiyonçu. Abbas Mehmedov var. Kerim İlyas var. Onun özünü Türkmen'e bir sağdına koşandı adam. Kanon sağvuralliyle ne onu getirdi Türkmen'in modadına bulyarak geldi, kapat geldi. İnnem şuma Kerim'in emelerinden en çene şeharetler var. Kanon sağsa. Ben beğeniyen bir yaptara. O ne teori kim neyse koşu bildi. Şu o oluyor Türkmen'in emeleri. Ay ağırdan Kän doğru. Öz urumuzdan galmagal edýänlerden aýdyna goňumy diýetdi. Galmagaldan daşgar bir sunup barlary. O galmagal edýänlerden näme? Ama elektrik baraban çalýarlar da. Şonu indi bizde de geçýärler mi kardiýanlar canla. Canlı barabanlar var da. Şonu çaldyryp. Galmagallar näme? Canly ritim saklamaly bolýar, ha? O canlı ritim saklamalı olgara elektriyerlerle elektrik açkan kadar. Mesela alıp toğu tokton kurson ses geliyor. Mükemmel. Yüce mürekkep. Onda da elbette onun nimeleri var. Avtoloğda mekanika bilen avtomatron yani. Ediliyor. Şunu ediliyor. Galmagal olardan biraz şoğuydu. Toyda şoğu korkutmalı bolýar. Şoğu korkutmalı bolýar. Şoğu da diyor şoğu ağrıyana bilip yapsam oğlan oluyor, şov dilemler etmeli de atlar. Aydımçılar hem etmeliler sonra. Dimesinler başka yer dinleyenler oluyor. Hem de bizim komşu devletlerinde kim olaydı? Herkes edil bir diyanak ilem. İlem görüyor, ilem diye kadip görüyorlar. Bu atlara ne demek? İlden bir de Rahman arkadan bir ulaşıp verdi. Rahman arkadan her darımız oluyor. Yani hem de mal yine görüp durmuyor. Rahman arkadan bir kımmatlı vaatini sarf edip yaşlık vaatini yatlar. Anneler Dattanov bir toydu aydanlı urun verdi oğlum biz bir 3 milyondan. Sonra toğuştu deyip arkadaşının sonra Şomaliydi, Kâhâna aydan urun veriyor. Millette Rahman arkadaşımız doğru bilirler geçti olurlar. Sonlara bağışlar bunu ayda diyen yani siz çok bilen kendim etmem. Hem de olsa öğrenirdi de buna. Terbiye gelmeden edivermeli, maşk etmeli, özünü terbiye vermeli deyip ayttığımı kaydettiler. Hem bir taraftan, bir başlıktan yani. Ondan bir aydınlardı. Rahman arkada bunun sol ummatlı vaatını fark edip bağışlanmada aydınlardı. Muhaca etti onu. Halk aydım aytsam, istirada etmek kıyımlardır deyip. Doğru deydi şu, doğru belirledi. Rahman arkada. Halk aydımda uğurumlar var. Okurduğu işliye. İstiradada ne mi? Gönlü koşlaydan yerler aydım. Olmağım mümkün. Gönlü metnen yanakta. Halk aydım başarak gidiyor. Halk aydım aytsam bütün dünya dinleyeyim. O sebebi öz adım. Daha sonra Rahman arkada bellek geçtim. Ben sonra özüne kapak edin varlım. Ne hemesinin beriyen zanneden özüm olayım. Türkmen tamada olayım, diktir olayım. Sizin emine ondan nimelenler vardır, şumar sorasın, halifana sorasın, aydarsınız, geldiler, şiif diyersiniz, şuna ayağımda ön koy, bu toprak artistler aytışarlar, sen bir çevriyeli olur, sen hem şadatları görüp, sen hem çoğmalı, o da dediğini bileyen, yönü sen tuğulun utsatlık dereceliğe yetendiğini bileyen, ne şurada adam nimeler buluyor, ne dergenizler? Halifa'ya ruhsat verseniz, bir koşku hak vereyim. Ana. Sizem aftarının kimligini aydarsınız. Hak verdi. Hak sana deprek beripdir. Aşık barmak bilen bilek beripdir. En esasam vaxt canini düşüne yer göğe sığmayan yürek beripdir. Gümmürdet toy meylisler güllesin. Göğe yetsin adamların başları. Bu dünyada gammarını bilmesin Türkmenin gıyları, Türkmen koçları. Ömürlerin baş aydımı toyda boğar. Gümmürdülün derya mıdır, çabğadır. Hak filanını,
hak berenne şeýle bor, yere baksam jadydyr, göğe baksam namadyr. Benim Mergencan Türkmenistan'ın halk yazıcısı bir sevgili yazıcımın biri Bayram Jüttüf, ben özüm şutayda bir günahkar raplayan teyzetkendi Bayram Jüttüf'ini tuğulunu bir yaş oyuncu da yani yonkuy ägertleri görüm solarlarını yaşa ben son sorağım bilemde hatta başım eriyen Bizden görmüşli şahyrymyz, Türkmenistan halk ýazgysy Bayram Jüttüf'iň Dogaý Diwan diýen kitabyna hak berdi diýip bir ýürüýde goşup bar eken. Meni bir gallyrda Bayram Jüttüf ulu şahyrlarymyň biri. Aty şeýle medeniýetli, şeýle o şahyrlaryň biri maňa men marada, görünmýär dep barada şeýlik ýazanda men iki bolup bilmedim. Bayram Jüttüf şu ekrandan özüm başymy ýer soňra. Bayram ağa da mudoga merar edýär, kalamyň niti bolmagy edýär. Çağ boldum. Bayram ağa uzak ýaşamam men arzu edýän bir görüşür diýdarlaşyr. Sağ olun Mergencan. Menem jüňe diýen işini şu YouTube arkaly özüm käýerim görýän, maňa gyzykly alyp barýan gepleşigini men begenýän goňýan. Sebäpden sen de elmide ama Türkmen täzelikleri, Türkmen ägertlerini ýatlaýan, Türkmenin hayf taraplarına, qowdatlaryny ýatlaýan, häzirki qowdatlary ýatlaýan. Men şoň üçin men begenýän seni elmide ama ilerleyen şu tuttum görüyen. Alipatane savurdum. Çarpılık edenimde ben beğeniyen goňyan. Men aslında patriot, men özüm goňyan Türkmenli ben şu ýaly goň adamlar özüne goňy etýän, her zatdan spesialist. Sen bu şaýby adam şondan özüne bir bolup ýatadan şon özüne goňy etdi. Da şu ýurtda şonu aýdy bilýän adamlar goňyan zatdan. Şoň üçin men beğeniyen Tanrı'dan halife, sosyal olculuğu yani şanlı maşgalanızda, çağalamızdan, aktıklamızdan, sizin uğrumuzdan, aydın ya da saat uğrundan öğüt ediyenler var mı? Yani aktıklar var, cümlemem var. Çalacak koyuyan diyene, isteyenler var yani arasında. Aktıkları yok, bunları. Yok, öyle çalıp görün var içinde. Yani edelim. Siz gidip bilmersiniz yani. Siz häzir başgalar, bizim dememiz bir başga. Biz kendi bir nefsçek değil. Biz ösebizde başgalar ösdük däl. Ne başga Häzir döwrüň talap edýän başga dünýäler bardyr. Siz diýen teknologiýa ösýär. Arnaşy ulap çürüw berdiňiz. O bolmadyk diýenler. Biz ajam boldyk. Şu ýetirirdik inşallah. Başgarak da men olar ýamanlamagam. Ondan heýdil häzir artyklardan başaryp görüyorum. Hakber talipa sözümiz guru bolmady ýaly deprekator alyna saat çarp berýän tamaşaçylar. Şu bizde nagara diýilýär, başga da ülkelerde, goňşy ülkelerde nagara diýerler. Aslında tarihimizde var. Nagarany döwlet, nagarany ýa-ni bir ýyly şoňlara tarihler bar şu bizde. Men şonu biz häzir bir ýardymçy Türkmenistan'ın Halk Partisi şahlarla deflerini öýüldüň gaýdym var, ben şonu şimdi ses koydum bir ikinci öýler Türkmen taraplarına, yani aydınlarına diýen. Şimdi Ýewropada gaç saparda kap, şonu Brazil adamı bilen, Brazil depçisi bilen tanış boldum. Oma gowlatlar aýtdy, kaset berdi, şonu dinleseň diýdi. Aslında depdiler gatdydy, her kesellerden halak edilýär diýdi. Şu kasetten dinläp özüňe baha berersiň diýip öýretdi. Ama görmer şonu dinledim öýde doğrudan öýle. Hemme zatlardan ýa-da dağın içinden sesler alypdyr, suwdan alypdyr, uşdan alypdyr. Şonuň içinde öýle deplerin sesleri moşupdyr. Men o şeýle hormat bilen oňky görüşümizde atyp tutsa boldum aýtdym. Yani men şu diýjek bolýan adam, şu depem şu ýaky adamın ýa-ni kanahatlandyryar da bir gelip näme diýilýär şu. Bir dinländi, biraz özüňi rad edýän şunu aňyrdan kirepdirýän deplen biri şularynda tonda diýerler oňşy ýa döwletinde çalýar. Hem bilen çalýar. Men şu depler bilen bile çykyş edince
cazı grupda, genç kışların kadar şey yoktu. Ne şunlarla cazı instrumentleri şu o bunun biraz şarkı sesler oluyor, o ritimler oluyor. Ne bu ne? Duta bir hada bu şarkı oluyor, duta da çalıyor. Dünyevi nemelerde tremorlar oluyor. Oradan bir vardan biraz program oluyor. Elbette bu yerde alma özünün girdiyetler var. Böyle yani tabla diye de Hindilen tablasında. Sonra bereket. Bu saatler şu atı koyu sesler oluyor. Sonra örgüstörsün. Sonra tremorlar oluyor. Sonlarını gördük. Reyhan Doğan'ın defreklerinden değil. Ama aynedep değil yani. Aynedep Ortalya'da elbette Hindiler, bir de İran, Hindi, Taşdoğru'nun onuru da yankı İranlılara da, Hindilere de diyecek olan bir doktoru da Türkmenistan bilen onun arasında Giyriyas diyecek olan komşu doğrultu. Ne şu aynedep bir doktorda doyuruyor yerler olur, koca bir dereli. Ne bizde Saparnoğlu bir şeyler doktor depyasayan mollu bir doğru öğrenilin olduğunu dep koyuyordu elbette. Koca Saparnoğlu dereli anneler döneni öğrenildi de esası şu şahra vardı. Yine sonra öğrenilin olduğunu hep çok sırtlep onlar şeylik çalyanlar var. Yine sonra bu sırt bilgiler buyurup yankı öğrenilin yanına çalıyor. O anda tozum var, o çalgı öğrenildi epey bir çalgı. Ne şeyinde. Ne şu an yine şu hep aynı resimleri şu oğlanlar öyle oturup Hindi sahanlarına da şunu yapıp buraya diyecek buraya şunu. Dünya belli depçiler, onun deniz şendrismen şunları görüşünüp Allah mesir etti. Şöyle onu beyik sağlamında bu sağlamında öldürü depçi arayanlar yankı tayakta elbette onu dar etti yazını bilmeyi. Türklerin batarya hediyeler sonralık canlı orijinal sarıp sok beyik sağlamında yine deniz şendrismen şu tehditler şeyde hayranlar ifade etti. Ben dünyada hemmeden gördüm diyelerler. Perkaşan oğlunun yönüşüm var. Şun var temelde görmedim deyip bana aittiler. Yani elbette değerleyen bu oynayan bilen göz depçilerler, anardan gelen depçilerler şu senede getirip bir şey deyip çalıp öğrenliğini oluyor. Onları başını en yiyen yaptığını mukanat getirttiler. Deyip şunu üstüne sedip yankı devam edip teverak görmüşüm. Benim şunu da şey öldürdüm diye öğrenmişim.
Ve Sloyalıklar, Şalmarlıklar, Tuğlar, Tutma bir Nerede çaldım bu Tuğlar? Bu var, yok öyle bir meseleler gen buraya bırakır. Aslında şu kendilerde tablada bu var mı? Bizde de bu var mı? Böyle şeyler Yıldan gelen depçilerimizin biri koyup giden, yani ne diye vayıp oluyor mu? Biri koyup giden sinetten üstelik. Ben beğenen, oynayan, benim artık maskım olup bağırken depçilerimde yakınları uğurlanmalı yıllar yok. Elbette tehlike bilen olmalı. Dünyada ne tehlikeler oluyor ama Kon gideriz, Leyla, Latin Amerika'da. Onun kalan Leyla, Kongi, Cemley, bunlardan hemizini olur biraz elbette şapalan oluyor da şapalan oluyor. Dağlarda da biraz şapalan oluyor. Öyle bir de kültürü medeni düşüyor. Bir de bu ben elimden bir gönyen bunu niye var çaldan şu aynı şu ödetin mutlu diye. Bunlara böyle korku diye. Hiç o menko diye yani o yaraklar mekan bulmadı. Kim soruyor? Ustad bunu yerine getirdi. Elbette şunlardan hayır bir çalanda da ben elim çalışım Türkmen öyle ne çaldım? Yönün arıyordu. Halk temelleri çaldım. Sonra kovul şeyde söyledi. Hiç oraya yaraklar böyle Haklar Halifa meşhur akıptır stüdyosuna gelip belirli özür sohbetimiz için qadaqlı gurulmamız için köp sağ olun aydiyaz. Kahraman arkadaşlar kahraman ferdarımız sayesinde bundan bir yana da alhammet batlansın, coşkunuz yatmasın, toy bayramlarda sizin şokunlu sağlığınız yanıp dursun. Sağ olun Melihcan.